Salam hormatly tamaşaçylar. Atawatan TV kanalymyzyň dörejlik toporunun taýýarlamagyna täze gepleşik. Gepleşigimiziň maksady Türkmenistan watanymyzdaky wehinli ýaşlary, wehinli çağalary ýüze çykaryp, olar bilen gepleşik taýýarlamak bolup durýar. Gepleşigimiziň ilkinji mihmanlary Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrabynyň Akdaş şeherçetiniň 18-nji orta mektebiniň 4-nji sınıf okuwçysy Bayramgeli Oradgylejew hemde şol mekdebiň 8-nji sınıf okuwçysy Oradgeli Oradgylejew. Hormatly ýaşlar, sizi täze gepleşigimiziň ilkinji sanyny hoş gördük. Bayramgeljigim. Ine Türkmenistan watanymyzda sewiýal ýaş dekinler ýüze çykarmak maksady bilen Merdana Nesil bätleşigi geçirilýär. Ine bu ýylky hem Merdana Nesil 2024 bätleşikde hem sen bayrakly orunlary, ýagny 3-nji oruna münasip boldun. Ine sen yaş özüň ýaly bir neçe yaş oglanlarymyz bar ýöne sen öz kiçiligiňe garamazdan, ýaşlygyňa garamazdan aýdym satyn otunyň kıyın ýoluny saýlap alypsyň, ýagny halk aýdymlar ýerine ýetirýän. Halk aýdymlaryň çopon ýoluny aýdyp ane Merdana Nesil bätleşikde ýeňji boldun. Saňa aýdym satyn otuny kim öwretdi? Ilkinji halipan kim? Men halipam Durdugul Aradgylejew öwretdi, halipam özi. İlkinji ýerine ýetiren aýdymyň ýadyňa düşýärmi? Halipan öwreden aýdymy? Aw. Haýsy aýdym? Sen ýetir görüp şahadatanyň sadyny Nurberdi Gulfyň sadyna mümkin bolsa ýerine ýetirip bereň. Bolýa, baş üstüne. Mehriban tamaşaçylar, gelin Bayramgeli Oradgylejewiň ýerine ýetirmegine ilkinji, ýani halipatyndan ilkinji öwrenen aýdymy. Lüğalhın ortqızhanır Läşime boy läşime Gıyret mini canneviyle Sen yetir etirey İçlerde tutuluktan Kalmışım boy kalmışım Gıyret mini canneviyle Sen yetir etirey boy Gıyret ayağın kallarınanın kakayın boy kakayın Dilinden aşağın hıyna yakayın boy yakayın Azmimin beraber bakayın boy bakayın Gıyret beni canneviyle zihniyetir etirey boy Hakkına takdirine nedir ceremil boy ceremil Ulu hütür yerimizde ne düştü yaramil boy yaramil Gıyret mini canneviyle Sen yetir etirey boy Yanam yöre pirim يتور boy يتور يتبع يا رمضان ملهم يدور boy يدور يقول يوان قراريني يلتور boy يلتور غيرت مني شنويلة هنيتي تري boy والله يوان قراريني يلتور boy يلتور
غيرت من تشهن بينا تهني تري بوي Bayram geldi. Ine sen döwlet tapgyrına geçirilen bäsleşikde ýeňji boldun. Ýagny 3-nji orna münasip boldun. Bäsleşikde sen haýsy aýdymlar bilen çykyş etdiň? Gelti wäşiň sözüne Akmurat Çaryň sadyna dutarym diýen aýdymyny ýerine ýetirdim. Berekella. Şol aýdym saňa şo ýerde çykyş etmeňe kim maslahat berdi? Hemde köpçüligi çykanyňda taňa aýdym aýdanda aljyradyňmy? Ýok. Aljyramadyňmy? Ol aýdym saňa kim maslahat berdi? Şol aýdym bilen çykyş etmeňe? Maňa şu saçylyk mekdepdäki mugallim şol aýdym ýerine ýetirmege maslahat berdi. Orar geljegim. Sen saz çalmagy näçe ýaşyňda öwrendiň? Men fortepiano saz guralyny 9 ýaşynda märi çalyp gelýän. Maşgalaňyzda saz çalýan, aýdym aýtýan adam barmy? Meniň atam durdugy arazgyly dutar saz guralyna aýdym öz çalyp öz aýtýar. To'lama. Onu siz çağılığınızdan aýdym sadyň içine ösen çağılar. Ay sevuşgünü geley, o çığıtlay, saylanır. Men 2019-njy ýylda Türkmen Maşet raýonynyň Çağılar Sunwat mekdebinde ilkinji 1-nji synpda okudum. Onun şo ýerde saňa pianinada saz çalmagy haýsy muallim öwretdi? Fortepianoda saz guralyny, klawişde çalmagyny ilkinji Jemile Gurbangulyeva muallim öwretdi. Ine orada geldi. Ine aýdym aýtmak başga, saz çalmak başga. Eýsem sen pikirinçe saz çalmak, ýani eýsem pianinada saz çalmak kynmy? Öwrenmek saňa agyr düşmedimi? Ýok. Häzirki wagtda sen diňe saz çalmakda da, elle eýsem aýdym aýtmakda da özüň synap gördüňmi? Sen eýsem öz öwrüni ataňa men aýdyp ýanky sözüňde aýdyp geçdiň. Aýdymçy diýdiň, türkmen milli saz guralyna dutarda saz çalýar diýdiň. Aýdym aýtmagy höwüsüň barmy? Saz çalmany höwüsüm bar. Ilkinji öwrenen sazyň ady ýadyňa düşýärmi? Çar hekimiň sazyna sorma diýen sazyny mümkin bolsa ýerine ýetirip bereýin. Başladyna. Bayram geldi. Gelin töködümüzi seňle dogam edeli. Ine sahna çykmadan odul hökman taýýarlyk işleri size dogam etýändir. Taýýarlanaňyzda
ayratin var bilelikde saz bilen bile taýýarlanýarmy, sazdan naşary ýöne juwa heň bilen taýýarlanýarmy, ýok öýdüňmi, doganyň bilen bile taýýarlanýarmy? Doganım bilen bile taýýarlanýan. Esasy öz ýaşlygyna garamazdan sen aýdym saz sunuwatynyň ören kyn ýoluny, ýagny halk ýoluny, halk aýdymlarynyň çopon ýoluny saýlap alypsyň. Özüňi estrada ýolundan hem özüňi aýdymlary synak gördüňmi? Sana estrada ýolundan aýdym aýtmak ýeňilmi ýa halk aýdymlaryny ýerine ýetirmek sana gowy? Mençe halk aýdymyny ýerine ýetirmek Gowy. gowy. Ene halk aýdymlaryndan daşary agaň bilen bilelikde taýýarlyk pursatlaryny estrada aýdymlaryny hem aýdyp görýäňizmi? Hawa. Onna estrada ýolundan aýdymlar ýerine ýetirip görýän bolsaň, ene şol estrada aýdymlarynyň men bir kuştanyna hiňlensem, sen dogam edip bilersiňmi? Hawa. Bolana barlak göreli, tomaşaçylarymda da gyzykly bolar. Ýazlar joşdy jahanna, seni göresim geldi, seni göresim geldi. Gökde şafak batanna, seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Yollar hey ömrüm, çıkmış yoluna ömrüm, çıkmış yoluna ömrüm. Bul aýdymy meňe häzirki aýdyp berjek estrada aýdymy hemme ýaş çağalar bilýändir. Sen şol aýdym hasam söýüp ýerine ýetiren aýdymlaryň biri bolmamy mümkin, ýagny Devranyň aýdymy. Bilýänsiňiz. Şat dünyamda şat oynayan men oynayan. Şat dünyada oynayan men oynayan. Şat dünyada şat oynayan men oynayan. Şat dünyada oynayan men oynayan. İlvan ilvan lele dalıkta can. Satlı çaylarda coşu kaynayar. İlvan ilvan lele dalıkta can. Satlı çaylarda coşu kaynayar. Yin deryanın men balığı, tırla günün bölüğü men bölüğü. Yin deryanın men balığı, tırla günün bölüğü men bölüğü. Erte dünya dira olup dörer, erte nurana adererin. Sağ ol. Bayram geldi. Ene öz ağaň aýdyp bermegine, ağaň adyňa saz çalmak bilen meşgullanýan eken. Sen halk aýdymlaryny ýerine ýetirmekden daşary, sen saz çalmak hem öwrenýän ekeniň. Onu gepleşigimiziň şu ýerine sen saz çalmakdaky ustatlygyny hemde aýdymy ýerine ýetirmekdaky ustatlygyny tomaşaçylarymyza ýetirmek üçin gelin özüň sazyny ýerine ýetirmeginde, çalmagynda hemde aýdymy ýerine ýetirmeginde bir aýdymy tomaşaçylarymyza ýetirelim. Ulguca hinitler babu gammarım, mehri ıkhayfının deren tutarım. Kaygılatır tingen bulduk gavulleri, o alım yanını sayıran tutarım. Kaygılatır tingen bulduk gavulleri, o alım yanını sayıran tutarım. Oğlan mağşi oğlanlıkta oynani, çuval mağşi ummanına kaynani. Şükür mağşi arnamı fi kaynani, Allah'ın kolunu faydan tutarım. Şükür mağşi arnamı fi kaynani, Allah'ın kolunu faydan tutarım.
دلرمي من لك مقام غنمي ونفان أغلي فين دمنا قانمي يغننا قردالي يغنمي هذي عجلي مغرمني عندو طارم يغننا قردالي يغنمي هذي عجلي مغرمني عندو طارم جبار من الباغير توتارم خالقت وفانا وصلات الجندي جبار من الباغير توتارم وتهيك من غشا تاتوال بيلا باطهم ولي بيلا غشا تال شلغ شاق ودردا جهن خريدار جخراتي جهن ايلان وطارم شلغ شاق ودردا جهن خريدار جخراتي ايلان وطارم والله قلن فيلان وطارم جمال بلاني باغيرن وطارم Vekinlerin gözüne atlı gepleşigimizin siz ilkinji mehmanlary. Bayram gelene siz gepleşigimizin bu sanynda siz diňe bir mehman bolmak bilen çäklenmen gepleşigimizde ilkinji sany siz öz Türkmenistan watanymyzda geçirilen bäsleşikde ýeňji bolup gatnaşyp oturdyňyz. Şonuň üçin biziň ata watan Türkmenistan halkara jurnalymyzyň hemde makul hyzmat terjime merkeziniň himayetkärlik etmegine size sowgat taýýarladyk. Gepleşigimiziň şu ýerine şol sowgatlary häzir size gowşurmakçy. Aljegem. Ana ata watan Türkmenistan halkara jurnaly öýüňde gowy deň almak üçin aýdym ýadan makalyň. Hememjigim. Sana ata watan Türkmenistan halkara jurnalynyň adyny sowgatlary goşur. Sowgatlaryňyz nähde etsin? Bayram geli. Ene her bir çağı ýaşlygyndan bir käriň ýesi bolmagyny arzu etdi. Ene sen şu wagt Türkmenistan watanymyzda wekinli ýaşlaryň aýdym aýtmakda öz usatlygyny görkezden ýaşlamydan biri bolup durýarsyň. Ulalaňda haýsy käriň ýesi bolmagy arzu etdiň? Ulalaňda näme bolmagy arzu etdiň ýagny? Aýdymçy bolasym gelýär. Şekerler dowam etdirjek. Şol ulalaňda. Näme üçin aýdymçy bolasyn gelýär? Aýdymçy bolmakdan daşary gowy kärler bar. Maýlymçylyk we lukmançylyk we näme üçin diň aýdymçy? Men 3 ýaşymdan bäri aýdym aýtmagy höwetim bar, hemde özüm aýdymçy bolasym gelýär ulanyňda. Nesip bolsa, diňe merdana nesillerle ýurdumyzdaky mundan beýlekde geçiriljek, uly döwlet tapgyryny geçiriljek bäsleşiklerde saňa ýeňji bolup öz owadan sesiň bilen watanymyzyň bayramçylyklaryna bezäp aýdym aýdyp durmagyny arzu etýän. Orada gele sen näme bolasyň gelýär? Ularsaň haýsy käriň eýesi bolasyň gelýär? Men saat çalmakla uly höwetim we sadana bolasyň gelýär. Lukman bolsaň ýa muallim bolsaň o kärler başarmarsyňmy? Başarar. Onda näme üçin gelip diňe ýene sadanarlyk diýen? Sada uly höwetim bar. 5 ýaşymdan bäri çalyp gelýän we şol saz guralyny çalasym gelýär. Ona gepleşigimiziň şu ýerine bayram geldi. Özüň ýaly deň doşlaryňy ýene bir halk aýdymlaryndan birini ýerine ýetirip ber. Biz hem diňläli.
Bayram gele. Eneten halk aydımlarının çopon yolunun häzirki wagta çenni aydımlary yerine ýetirip gelýän. Eýsem ilkinji aydym neçe ýaşyňda yerine ýetirdiň? Men 3 ýaşymda yerine ýetirdim. Şol aydymyň ady ýadyňa düşýärmi? Hawa. Haýta aydym? Ter yarap borha diýip aýdym. Onna şu yerde de häzir ýene de şol aydymy tomaşaçylarmy da yerine ýetirip bere. Başla.
خب نور الغارير دولخا برغيل ورد عين بقي قرار فتشن درات دولخا برغيل ورد عين بقي قرار فتشن درات دولخا Taşlarının numletari yazanattır koşanari yazanattır koşanari Kim kan onun ey haridari kim yolun ey arat durka Gongşinana bollum mihman Daşı çıkıp baktım duyman Cimifini yerde koyman Hud nefsi orak dulka Hud nefsi orak durka Dil bağı bardım milap geçip gitti orin özlep Dörderimin birin çölep parmağına orak durka Dörderimin birin çölep parmağına orak durka Digirmenna bolsamıncan ehli cizi şoğa kurban Nedip onay tapip derman yüreğine yara korkan Bir fabrike işim düştü Ken kıynara gözüm düştü On parmağına ifinim düştü Acayip pek tarak durka On parmağına ifinim düştü Acayip pek tarak durka
geçirdim kemana. Doldurma gülünü yazsın dost Mehmet, dost Mehmet canımın. شواش والجهنة من مطمر الثام طارت جانتهم جانتهم يلتهم
Jiglem, ene gepleşigimizin dowamyny siz öz zehiningizden tomoşaçylarymyza halk aýdymlarynyň çopon ýolundan ýerine ýetirip berdiňiz. Okuwlaryňyzda, işleriňizde hemişe üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu etýäs. Bayram geljegim. Merdana nesil 2020 katly telewätleşigine hem 3-nji orna münasip bolan. Geljekde de döwlet tapgyryna geçiriljek, döwlet derejesine geçiriljek bätleşikler hemmesine gatnaşyp üstünlikleri ýar bolmagyny, hemem galybertede saýlap alan uruňyzda hemişe üstünlikleriň ýar bolmagyny size arzu etýäs. Şunu dälemine hemişe beýik derejeler, beýik ýollar size meýser etsin. Eger de siziň araňyzda biziň bu gepleşigimizde gatnaşmak isleýäniňiz bar bolsa, biz bilen habarlaşyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň innek sanlaryna Atawatan TV'de görüşýänçek hoş sag bolun. Ay alle canım can alle ha ay canlar sana yar yar hey men kurban alle ha başlalim ha kuş depmeye başlalim ha galala aydım ha kuş depive bunimiz ya hoşlalim ha başlalim ha kuş depmeye başlalim ha galala aydım ha kuş depive bunimiz ya hoşlalim ha aydım orhan ha sal bolsun ha dünyama ala yar bolsun ha arkadağlı serdarım ha şükratun arşağanıfın ay alle canım can alle Pişme yarışsan da kalışma ha bahtiyar amananda ha birbirine kalışma ha bahtiyar amananda ha birbirinden kalışma ha ay alle canım can alle Suğa gittim içmeye Sudana ağrı geçmene Tuylara ulaşar Kanatım yoğa uçmağa Tuylara ulaşar Kanatım yoğa uçmağa
ay alley alley canım can alley Toylara toya ha ulaşar yürekte aydım coşar bedevu batlı yollarda Türkmenistan gül açar bedevu batlı yollarda Türkmenistan gül açar ay alley alley canım can alley